Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Aslı Ukrayna olan Rusiyalı alim belli günde gorşunas we türkolog Aleksandr Nikolaevich Samoylevich 20-nji asyryň başlaryna türkmen dilini we edebiýatyny öwrenmekde hem de ösdürmekde uly işler bitirdi. Görnükli türkolog bolşewik häkimetleriniň tutgatutlygyna, Stalin terrorunyň dowam edýän ýyllaryna NKVD tarapyndan panturkizmle aýplanyp halk düşmany yglan edildi we 1938-nji ýylyň 13-nji fevralyna Rusiýada atylyp öldürildi. Dünýä türkmenleriniň bu sany geçen asyryň başlaryna bir näçe gedek Türkmenistana sapar edip türkmenleriň arasynda ýaşan we türkmen medeniýetini hem de edebiýatyny ýakynan öwrenen asly Ukrainaly rus alymynyň türkmen topragynda başlaryny geçirmelerini ýatlaýar. Soňky ýyllarda postsowet ýurtlaryň bir näçesinde köne arhivler açmak, ilki başda 18-nji asyryň ikinji ýarmyna Rus imperiýasyna biriktirilip, soňy bilen 20-nji asyryň birinji çärýeginde bolşewik häkimetlerine tabin edilen giňişlikde bolup geçen wakalary arhivlerde saklanyp kalan faktlaryň esasyna seljirmek uğruna tagyrlar batlanýan ýaly bolup görünýär. Moskwadaky ýokary ykdysadyýet mekdebi Ulma Barlyk Uniwersitetining Taryh ilmleri merkezining ilmi işgäri, Sankt-Peterburg Uniwersitetiне türkmenleriň intellektual taryhy boýunça dissertasiýasyny gorap, ilmlaryň doktoru derejesini alan Anton Ihsanov Aleksandr Nikolaevich Samoylevich'in Sankt-Peterburg şäheriniň arhivlerinde saklanýan materiallaryny, ýatlamalaryny we gündelik belliklerini öwrenýär. Odal awramly bölegi jemgyýetçilik köpçüligine ýaşgar bolmadyk materiallar belli günde gorşunasyň türkmenleriň arasyna ýaşan döwürlerini, başdan geçiren duýgulary, şahsy pikir garaýşlary we oýlanmalary barada has köp maglumat berýär. Samoylevich 1880-nji ýylyň 29-njy dekabrynda Russiýanyň Nijni Novgorod şäheriniň Nijni Novgorod gramatika mektebiniň müdiriniň maşgalasyna girip çykyş boýunça etniki Ukrain maşgalada dünýä ýenýär. Ol Sankt-Peterburg Uniwersitetining günnägere öwreniş fakultetine arab, pars, tatar, türk dilleri ugrı boýunça ýokary bilim alýar. Belli günde gorşunas 1907-nji ýylda Sankt-Peterburg Uniwersitetiне türk dilleri hünär ugrı boýunça taliplara sapak berip başlaýar. Ýöne Samoylevich heniz taliplik ýyllaryny ömrüniň ahyryna çenli hormat bilen ýatlan muallimi Melyarinskiň himayaty bilen 1902-nji ýylyň sentýabrynda türkmen topragyny sapar edip bir näçe aý türkmenleriň arasynda ýaşaýar. Ol Bakudan deňiz ýoly bilen häzirki Türkmenbaşy öňkü Krasnovodsk şäherine baryp düşýär. Şol pursat Buharanyň şol wagtky emiri Seyit Abd al-Ahad hanym Türkmenbaşydan Bakuwa, onuň aňry Sankt-Peterburga barýan ekeni. Şol döwrüň şertlerini gödäwine getirmek maksady bilen maglumat üçin aýdylsa, 1900-nji ýyllarda häzirki Merkezi Aziýa Soweti tutuşlugyny Rus paşalygy tarapyndan basylyp alınıpdy we kolonial häkimet Orta Aziýada dolandyryş merkezlerini açyp berýän ýerli halklar bilen ýeşeşmäge girişipdi. Samoylevich Krasnovodskdan demir ýol arkaly Zakaspi Sowetining syýasy merkezine Aşgabatda barýar. Ýöne şol wagtky talip geljek galym Aşgabatda dolandyrjy gatlyk bilen ýerli ilatyň arasynaky sağlaşyksyzlygy görüp bir wada geň alýar. Sowetiň edara ediş binasy şol wagtlar Pöwrüde jülgetini, dağa gerişleriniň arasyna ýerleşýän ekeni. Samoylevich'in ýatlamalaryna görä Rus ofitserleri ýerli halka ynamsyz çemeleşýän ekeni, ödegedegine ýerli ilatam harba ofitserleri gytbarsyz hasaplaýan ekeni. Dagy näme? Ol wagtlar heniz Rus imperiýasynyň goşunlary bilen türkmenleriň arasyna bolan gan dökşükli Göktepe söwüşiniň üstünden heniz 20 ýyl geçipdir. Top we tüpeň bilen üstüne çödürüp gan çaýkalyp basylyp alynan Sowetiň ýaşaýjylarynyň nähili ynama garaşak. Meselem Samoylevich Aşgabatdaky duşuklarynyň birine bir Russiýaly jurnalist bilen ýerli ýaşaýjylarda häkimetleri bolan ynamsyzlyk barada geçiren gurrundaşlygy dogrusyny ýadyga galdyrypdyr. Bir gedek şol jurnalist ýerli ýaşaýjylaryň biri bilen atarabasyna barýarka ýoldaşyna ýylanıp ulugyň 50 ýyl möhlet bilen Ruslaryň eýetçiligine geçirilenini aýdýar. Onu ýerli ýaşaýjy olar näme şonça wagtlap bu ýerde galmakçymy diýip çyny bilen geňirgenipdir. Ýerli ilat şol wagtlar 50 ýyl köp görüpdir. Ýöne aradan geçen ýyllar Sowetdäki Rus häkimetiniň garaşlaryndan ýa-da umyd edilenen has udagy çekenligini görkezdi. Şol wagtlar 1901-1902-nji ýyllarda Zakaspi oblastyna asly serb bolan Rus harbysy Dian Subotich gubernator bellenen ekeni. Samoylevich'in belliklerine görä harbylar täze gubernatory onçoklu oňlamandyrlar. Gubernator bar bolan durmuş ykdysady meseleleri çözmek üçin harbylary işçiler we ýerli ilat bilen sağlaşykly hyzmatdaşlyk etmäge çagyrypdyr. Ýöne harbylar Subotichi liberal hem de ýaş görüpdirler. Samoylevich harby ofitserleriň biriniň Aleksey Kuropatkin bolmasa Zakaspi Soweti başly baratlyk bolar diýen
sözlerini ýatlaýar. Maglumat üçin aýdylsa Kuropatkin Sewitin basylyp alınmagyna gatnaşdy we 1890-1898-nji ýyllarda Zakaspi Sewitine ýol başçylyk etdi. Samoilwiçiň ýatlamalarına görä Kuropatkin Sewitde şahsy gatnaşyklary we ünama esaslanýan dolandyryş ulgamyny esaslandyrypdyr. Ýöne 1908-1910-njy ýyllarda Sewitde geçirilen deriňegler eýýam şol wagtlarda Zakaspi oblastynyň edara ediş ulgamyny korrupsiýanyň we paraxorlugyň kök talanyny anyklaýar. Henüz Sankt-Peterburg Üniversitetiniň günnägöre öwreniş fakultetiniň 3-nji ýyl talyby bolan Aleksandr Nikolaýewicz Samoilwich türkmenleriň arasynda filologiýa urundan ilmi barlyklar geçirmek babatda häkimetleriň himayatyny tama edýär. Ýöne şol wagtky gubernator Deyan Subotiç ýaş ýigitden ýerli administrasiýalarda peýdalanmak maksady bilen türkmen diliniň sözlügini taýýarlap bermegi haýyş edýär. Bu makaladaky maglumatlaryň agramly bölegi rus taryhçysy Anton Iksanov'yň Samoilwich barada ýazan ilmi işlerine esaslanýar. Şeýlelikde Pöwridedäki Zakaspi häkimetleri şol sanly gubernator Subotiç ýaş alymy ilmi işler alyp barmakda ýardym bermäge derek onuň berjek ýardymlaryna hantama bolýarlar. Geljekki günde görüşnäs häkimetleriň bu talabyna teke dialektini öwrenmekde özüniň Rudakowdan başga geňeşip biljek hiç kiminiň ýokdugyny aýdyp jogap berýär. Ýöne şol pursat asly Azerbaýjanyň bir polkovnik Sadykbek Agabekow ýaş alymy Bagry obasyna göçüp barmagy maslahat berýär. Soňra polkovnik Agabekow Anrejep Mehmetniýaz ogly atly ýerli arşyna ýüzlenip bu asyrly adam Sankt-Peterburgdan geldi. Ol seniň mihmanyň bolar. Mihman, düşündiňmi diýär. Ýerli arşyn polkovniga dolu düşünmendir. Ol Samoilwich paýtagtdan ýebilen barlygy süreýdip oňa Bagyryň oba hojuluk ýerlerini görkezipdir. Özleriniň çarwydarlyk işleri barada maglumat beripdir. Bagır obasyna ýerleşen Samoilwich wagtyň geçmegi bilen dil öwrenmäge, ilmi işler alyp barmaga daxil bolan maglumatlaryň ýokdugyndan şikaýet edip başlaýar. Ol özüniň günneligini galdyran belliklerini şeýle diýär. Hiç kim hiç zat bilen okgaty gynandyrýar. Men kömekçigide nakl aýtmagy haýyş etdim. Bagyrda adamlar hiç zat bilen ok. Men materialyň ýokdugy sebäpli bu obadan göçmekçi bolýaryn diýip Samoilwich özüniň Bagyr günneligini ýazyga galdyrypdyr. Ol material toplamak üçin ýerli ýaşaýjylar bilen has köp gepleşmäge, olar bilen gurrundaş bolmagy höwes bildiripdir. Ýöne hiç kim gepleşmek islemeýär ýa-da aýdym aýtmak islemeýär diýip ýaş talip günneligini ýazyga galdyrypdyr. Soňra o bilaty Samoilwiçiň aladasyna göz ýetirip bir ýerden bagyş tapyp getirýär. Şondan soň mihman üçin ýagdaý düýüp götür üýtgüýär. Samoilwich öz ýany bilen fotokamera we gramofon getiripdir. Ol 121 ýyl mundan azal 1902-nji ýylyň güýdüne türkmenleri suraty düşüripdir. Olaryň seslerini ýazyk edipdir. Samoilwich Bagyrda ýaşan döwürlerine köplenç arçyn Anrejep Mehmetniýaz ogly, onuň kömekçisi Ýar Mehmet ogly, Kerwen bagşy we Mehmet İşan ýaly ýerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolupdyr. Galyp etse ýaşalym Bagyrda ýaşan döwürine beýleki käbir oba ýaşaýjylary, kolonial işçiler, veterinarlar, aýallar we çagalar bilen gurrundaş bolupdyr. Samoilwich öz galdyran belliklerini şol döwür obada bar bolan käbir meseleleri, meselem obada çekirtkelerin köpdügini, mallaryň arasyndaky keselçiligi hem de adamlaryň arasyna giň ýaýran sowatsyzlygy ündü çekýär. Bir gedek mihman keselleýär, onsoň ýerli tebipden bejerganýar. Samoilwich ýerli ilat bilen geçirýän söhbetdeşliklerini esasan özüniň alyp barýan ilmi işlerine daxylly temalar barada gurrun etmäge synanypdyr. Ýöne wagtyl dünýädäki geosiýasy ýagdaýlar barada hem gurrun gozgapdyr. Bir gedek ol ýerli mollalaryň biri bilen Sewitdäki geosiýasy ýagdaýlar barada pikir alşýar. Ol öz belliklerine mollanyň bilýän zatlarynyň haja giden adamlaryň getiren maglumatlaryna esaslanýanyny, ilat arasyna bar bolan maglumatlaryň könülşendigini aýdýar. Samoilwich türkmen topragyna malasyryň ilmi ekspedisiýalaryny aýratynna Göktepe Söwüş barada halkyň hakydatyna galan ýatdymlar bilen gyzyklanypdyr. Günnägerşinas özüniň doglan güni Göktepe galasynyň synyny günne gabat bolan soň bu wakany özüne has ýakyn saýypdyr. Ol Göktepe obasyna eden safaryň dowamyna ýazlyk molla we Göktepe Söwüşine gatnaşan Gulbatyr atly gahrman bilen geçiren söhbetdeşliklerini ýatlaýar. Samoilwich 1881-nji ýylda bolan Söwüş barada ähli zatlar bilmek isläpdir. Ýöne Gulbatyr köne sanany ýatlap oturmagyň hajatynyň ýokdugyny aýdyp onuň soraklaryna jogap bermekden ýüze urupdyr diýip Ihsanow özüniň ilmi işini ýazýar. Bu saparyň dowamyna ýaş alym türkmenleriň arasynda göz keseliniň giň ýaýranlygyny aýdýar.
Samoylowicz Türkmen toprağına Malasran ilkinci ekspedisiýasynyň soňky günlerini Merwde geçirýär we yerli keserhanalaryň birine dilmat bolup işläp başlaýar. Ol 1906-njy ýylda ikinji gezek türkmenleriň arasyna gelýär we bu döwürde hem dilmaçlyk işini dowam etdirýär. Samoylowicziň galdyran foto arhiwlerine ýol ötende düşürilen bir hastahananyň suraty saklanyp galypdyr. Ol marda ýaşan döwründe Anamrat Moğollym, Baýmuhammed Moğolly ýaly yerli ýaşaýjylar bilen geçiren söhbet döşükleri barada ýazyk galdyrypdyr. Baýmuhammed Moğolla Samoylowicze Mawtumur Pragynyň goşgular ýygyndysynyň goly ýazmasyny beripdir. Häzirki wagtda bu goly ýazma Sankt-Peterburgdaky Günnogor goly ýazmalar institutyna saklanýar. Samoylowicziň ikinji ilmi ýolbaşçysy, görnükli günnogorşunas Vasili Bartold ýaş alymy özüniň ikinji ekspedisiýasyna türkmenleriň şygyrtyny otuny öwrenmek üçin Merwde ýaşamagy maslahat berýär. Ol özüniň ikinji ilmi barlygy sapary bilen Türkmenistana 1906-njy ýylyň iýul aýynda Daşkendiň üstü bilen gelýär. Ýaş alim özüniň ikinji ekspedisiýasyna Merwin gawatlarynaky obalaryň birine ýerleşmekçi bolýar. Ýöne Abdulla Ýeşan atly bir yerli ketgudanyň garşylygy bilen günnogorşunasyň bu niýeti amalaşmaýar. Soňra Samoylowicz şol wagtlar Towtomuş etrabatlandyrylan Sewitin ýolbaşçysyny ýüz tutup özüniň türkmen şygyrtyny otup bilen gyzyklanýanyny gurrun berýär. Towtomuş etrabynyň ýolbaşçysy ýaş alymy Agyrbaş obasyna ýerleşdirýär. Samoylowicz bu obada Sawrmolly, Suwhanberdi, Körmolly, Öwezberdi, Amanbaşy, Rahman ýazarçyny ýaly yerli ýaşaýjylar bilen birnäçe gezek söhbetdeş bolýar. Yerli ýaşaýjylar islam dini, Rus kolonializmi ýaly temalarda ýaş alyma öz pikir garaşlaryny beýan edýärler. Şeýle gurrundaşlyklardan soň Samoylowicde kolonial resmiler barada negativ pikirler peýda bolup başlaýar. Alim Türkmenistana Malasryň ikinji ekspedisiýasynyň ýygyny Sankt-Peterburga dolanyp barandan soňra şol wagtda Russiýada dowam edýän dartykly syýasat atmosferanyň hem täsiri bilen kolonial sistemi baradaky pikir garaşlaryny 1907-nji ýylyň 20-nji ýanwaryna öz gündeligine şeýle jemleýär. Egerde biz Aziýaly adalgatyny ikrar edilen negativ manysyna çemeleşsek, Ruslar hakyky Aziýalılar, türkmenler bolsa sözüň dolu pozitiv manysyna Ýewropalılardyr. Şeýle diýip ähli Aziýalılar barada aýdylmalydyr. Sebäbi olar hakykatdan şeýle. Olar göz getirilşi ýaly däl diýip asly Ukrainaly Rus günnogorşunasy belli türkolog Aleksandr Nikolaýewicz Samoylowicz özüniň gündeligine ýazyk galdyrypdyr. Ol 1902-nji, 1906-njy, 1907-nji we 1908-nji ýyllarda aýry-aýry ekspedisiýalar bilen jemi 4 gezek Türkmenistana bolýar. Ýaş alim Çelekenne, Bagyrda, Göktepede, Merwde ýol ötende bolýar. Başga da birnäçe obalara sapar edýär. 1906-1920-nji ýyllar aralygyna ýaş alim Хорезmde, Türkistana, şolsany Türkmen territoriýasyna, Krymna, Stavropol sewtini, Osman imperiýasyna ilmi barlyklara geçirýär. Yerli halklaryň jemgyýetçilik ilmlaryna we edebiýatyna goşunt goşýar. Ol Türkmenistana hem görnükli ýazyjy şahylaryň ýetişmegine ýardym berýär. Samoylowicz geljegine umyt bildirilýän türkmen talipleriniň Russiýanyň ýokary gujaýlaryna seçilip alınmagyna ýardym beripdir. Olar barada degişli institutlary hödürnamalary ýollapdyr. Onun 1926-njy ýylda ýazan günnelikleriniň birine peýdaly türkmen işgärleriniň sanagy getirilýär. Aşgabat 1-nji Gulmuhammedow, 2-nji Gafurow ýaýyň içinde redaksiýada, 3-nji Şemseddin Kerimi ýaýyň içinde partiýa mektebine okuýar, dil bilen gyzyklanýar, 4-nji Kerbabaýew Tokmak jurnalyny, Merw 1-nji Muhammed Murat ýaýyň içinde Uspenskiýiň işgäri, 2 Aýyt Orazow Keteçilik teke, KK 1-nji Moğollym Nury Işanow. Bu maglumatlar Anton Ihsanowyň Samoylowicziň Sankt-Peterburgyň arhiwlerindäki materiallarynyň türkmen taryhynyň we etnografiýasyny öwrenmekdäki ähmiýeti hatda ilmi makalasyndan alyndy. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hal Azatlyk radiosyna beren interwýusyna Samoylowicz şeýle ýatdy. Döwlet Mehmet Azadiýanyň wagty Azat eserini ilmi taýdan ilkinji öwrenen adam Samoylowicz. Wagty Azat eserini çapa taýýarlanan Samoylowicz. Beýlik bir Samoylowicziň uly hyzmaty. Ol Jinnama poemasy barada Abdüsettar Kazynyň Abdüsettar Kazy Jinnama eserini garrygalada İran şahynyň ýeňlişi hem-de türkmenleriň İran şahlygyna garşy alyp baran görüş barada maglumat berýär. Abdüsettar Kazynyň Jeňnama poemasyny öwrenen, şonu çapa taýýarlan, oňa kommentariýa ýazan ilkinji alim Samoylowicz boldy. Samoylowicziň şu iki uly hyzmaty türkmen edebiýatyny aýratyn belli. Ondan daşarda ol türkmen edebiýatynyň taryhyndan Oçerkler adly kitap taýýarlady. Şol eseri bilen ol türkmen edebiýatyny dünýä arymlaryna, ýagny türkologiýany öwrenijilere, türk dünýäsini öwrenijilere ýol görkeziji bollanma hökmüni ortatyp bildi. Samoylowicziň şeýle uly hyzmaty bar. Diýip Hudaýberdi Hal aýtdy.
Alymyň türkmen aşyk oýunlarynyň görnüşleri Türkmenistana syýahat edenin günnäligünden oňuk uşak etnografik bellikler, gowşu tan hakyna rowaýat, türkmenleriň gökdepe wakalaryny ýatlaýyş ýaly çap edilmedik golýazmalary Sankt-Peterburgyň arhivlerine saklanýan ekeni. Belli günde gorşunas NKVD tarapyndan pan-turkizmni aýyplanyp tutsak edilýär we 1938-nji ýylyň 13-nji fevralyna ýowuz gyş güni Staliniň tuttu baslygyna atylyp öldürilýär.